Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda da bagly tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegde başlaýas. Garaşda da bagly tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident bilen parasatly ýurbaşçylygyna alynıp barýan işleri berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne münasip ýürürleri bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeýledini hepden dowamyndaky wakalary tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 8 Martda Sewda Senagat Edarasynda Türkmenistanda giňden belenilýän Halkara Zenanlar gününe garaşda watanymyzyň şöhratly zenanlarynyň hormatyna bagyşlanan dawara geçirildi. Hormatly prezidentimiz Gurban Oğul Berdimuhammedow Oğuzhan Köşküler toplumyndan sanly ulgamar qala bayramçylyk dawratyna gatnaşjylary goşuldy. Munyň özi zenanlarymyzyň belend hormaty, söýge münasipdigine aýdyň şaýatlygy diýe döwlet başlarymyz bayramçylyk çäresine gatnaşjylary mübareklep, ýurdumyzda dawarasy uludan tutulup giňden belenýän Halkara Zenanlar günü münasibetli ýurdumyzyň ähli zenanlaryny, mehriban enelerimizi, eziz uýalarymyzy we gyýdlarymyzy gutlamaga şertiň dörenligini ören şatdygyny beledi. Melelizmimiziň beleşýäli ata-babalarymyz zenanlara sarpy goýmak, olaň mertebesini belend tutmak ýaly milli däplerini müňýüllüklaryň dowamyny kemilleşdirip, mukaddeslik derejesine ýetiripdir. Mehrim ene wöpaly ýan ýoldaşy mehriban uýa bolan aýratyn hormat, maşgalada gaýyn gelin gatnaşyklarynyň kadalary asyrlardan aşyp halkymyzyň asly däpleri hökmünde biziň günlerimize gelipdir. Nyktalşýaly eneler ähli döwürde de türkmen jemgyýetine aýratyn orny ýeläpdir. Olar maşgal ojagynyň ýylysynyň hemem jemgyýetiň ahlak esaslarynyň ruhy we insanperwer kadalarynyň göz başynda durupdyr. Hakykatdan hem insana ýaşaşy peşkeş beren ene hemişe de taqdim etmeli mukaddeslikdir. Ol watany ýurt, toprak bilen deň derejede goýulýanlar, ene toprak diýilen düşünje de ýöne ýerden dörenler. Şahyryň dili bilen aýtsak, biz eneni dünýäniň görkü we durky hasaplaýas. Melelizmimiz iň bagtly perişteler zemine inip ene öwürlermiş diýen rowayatyň bardygyny belläp geçdi. Eneleri begenlermek, razy etmek iň uly bagytdyr. Eneliň ak patasy, alqyşy ýollaryň açýan gudrat hasap edilýär. Rowayatlara görä gadim eýamlarda zemini doňuklyk gurşa bilen dünýäni halas eden ene mehri bolupdyr. Çeper elle türkmen zenanlarynyň tagallasy arkaly özüniň nepisligi we gözelligi bilen göreni haýran galyrýan türkmen hallardyr ajaýyp keşden agyşlary bütün dünýäde ikrar edilen sunugat eserleri hökmünde biziň günlerimizde ýetirli diýip döwlet başlarymyz sözüni dowam etdi. Her ýyly Halkara Zenanlar günü münasibetli Türkmenistanyň ene mehri diýen hormatly adyna münasip bolan köp çağaly eneleri sarpalamak dawarasy geçirilýär. Köp çağaly maşgalaryň uly toporny ýokary amatlykları bolan täze öýlüň aşarlary goşulýar. Indi Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan ýurdumyzyň zenanlarynyň ählisine şol sany pensiýadaky enelere, öý hojulukçy we işleýän zenanlara, talip gelin gyýdlary, okuwçy hemem çağlar baglaryna terelenýän körpe gyýdlarymyza pul sowgatlaryny gowşurmak asly däwe urly. Zenanlarymyz biziň gadanýan ähli üstünliklerimize, watanymyzyň kuwatyny munun bilen putulandyrmaga özü münasip goşunatlaryny goşýarlar. Geçirýän işlerimizde jemgyýetde demokratik kadalary sagdyn durmuş düzgünlerini ornaşdyrmakda, milli däp desurlarymyzy aýagly saklamakda, hemem ösdürmekde olaň aýratyn orny bardyr. Türkmenistanyň zenanlarynyň bagtyar durmuşda ýaşamagy we işlemek üçin munun bilen ähli zerur şertler dörediler. Ösüp barýan nesil jemgyýetde ýokary ruh ahlak gymmatlyklaryny gorap saklamak barada hemişe ala dediler. Köp çağıly maşgalalary döwlet tarapyndan berilýän golluw kömek ýygydarly artdyrlar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Döwlet başlarymyz geçmişde ähli nusgaw şahyrlarymyzyň, zenanlarymyzyň gözelligini, durdökülýän elleriniň çeperligini, edeb ekramyny we parlagyny, işeňerligini tarif edip, goşgy gazal ýazyp, eser döredenliklerini, türkmen gelin gyýdlarynyň belendden wasypyny ýetirenliklerini ýytdy. Şuň bilen baglykda melelizmimiz sözlerini tasdiklap, beýik akyllar şahyrymyz Magtymul Pragynyň dünýä sözü meň zär dusy tagama, söz içinde gelin gyýs hem bolmasa diýen sözlerini mysal getirdi. Belenşýäli mehrem eneler, zenanlar ömürleri halk üçin terbiýeli, düşünjeli perdent ýetişdirmeň aladasyny bagş edýärler. Olary milletiň bakylygynyň sütünüdir. Hut şonuň üçin hem eneni begendirmek, zenany begendirmek, dünýäni begendirmekdir. Eneni sylamak özüňi bütün dowamatyny sylamakdyr. Awry mertebeňiz ilmidame belend bolsun diýip döwlet başlarymyz arzu etdi. Dawra gatnaşylan ählisiniň adyndan hormatly prezidentimize tüýsürekden gutlauglary üçin hoşallyk bildirildi. Hemem berk jan saglyk, uzak ömür, watanymyzyň güllep ötmeginiň, mehriban halkymyzyň awdançylyk urnaky beýik maksatlary ýetmekde üstünlikler arzu edildi.
Bugün zinanlyň hormatyna halkara zinanlar günü münasibetli arzuwlar we gutluglar, nurany we pek duýgular baradaky tüýsürekden çykýan sözler ene mehribanlygy we aladasy ruhu jomartlyk üçin hoşallyklar beýan edildi. Türkmenistany döwletiň himiçelik aladasyny duýýan zinanlyň kalby, hemme taraplaryň gollawy, maşgala ojaklaryna awadançylygy, saýlap alan ugurlaryny öz başarnyklaryny açyp görkezmegi, öz öňlerine bilim almagy, ähli taraplaryň ösmegi, hunar taýdan kämilleşmegi, münasip bagtyar durmuş öpçüne diýen uly geljeň açylýanyny düşünüp, çağılaryny asuda we awadan ýurtda terelep ýetişdirmäge dördülen mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow hoşallyk duýgularynyň doludyr. Ýadymda diýen aýdymyň ýerine ýetirilmegi bayramçylyk däwretining ajaýyp we täsirli pursatyna urildi. Meleli zirmanyň bu eseriniň mazmun maksady dünýäniň ähli gözelligini beýan edýän pek söýgüni wasp etmekden ibaretdir. Aýdym owudun owazy ýürekleri aralaşýan sözleri bilen ähli dinlejilen kalbynyň töründen orun alyp, ören täsirli duýgulary gallardy. Bahar owuşgunlary siňdirilip, bayramçylyk görnüşde bedelen zally, emele gelen aýratyn mähirlik pursatlary meşhur estrada artistler tarapyndan gollanyp dowam etdi. Olar türkmen gelin ýyllarynyň gözelligini, söýgüni, baky jowanlygy, hemem gadymy türkmen topragynyň bereketini wasp edýän ajaýyp milli mukamlary we aýdymlary ýerine ýetirdiler. Medeniýet eşgärleri hormatly enemamalarymyzyň, uýalalarymyzyň we gaýlalarymyzyň adyna mähirli gutluglaryny we hoşniýetli arzuwlaryny beýan etdiler. Bayramçylyk konsertinde näki aýdym sazlar mähirli we owudun, akylly we asylly söýýän we söýleýän zinanyň hormatyny sena bolup ýanglandy. Meşhur türkmen aýdymçylarynyň ýerine ýetirmegi näki bayramçylyk çykyşlaryna söýgü we mähir gelin gaýlar, daşky dünýämiziň gözelligi baradaky aýdymlar dünýäniň durly dillerine ýanglandy. Baharyň we zinanyň ajaýyp bayramçylygy berkarar döwletiň täze ýamynyň ruhuny hasam kybap geldi. Onu döretmegiň hemem täze durmuşyň şadlygy ajaýyp umut başlanýagyň beýany bar. 10 martda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow vilayatyň hemem Aşgabat şäheriniň häkimleriniň gatnaşmagyny ministrler kabinetiniň we döwlet howpsuzlyk kengesiniň sany ulgam arkaly belelikdäki mejlisine geçirdi. Döwlet başlawmyz mejlisiň gün tertibine geçip Milli Geňeş Mejlisiniň başlygy Mehmedow söz berdi. Ulu kanun çykarjylyk işleri barada maglumat berdi. Milli Geňeş halk maslahatynyň başlygynyň ornwasary Babaýew Milli Geňeş halk maslahatynyň taryhy mejlisinde hemem Milli Geňeşiň agdalary bilen geçirilen doşukda kesitlenen wezipelere laýyklykda ýurdumyzyň hukuk binýadyny kämilleşdirmek boýunça alyp barlaýan toplumlaryň işleri barada hatabat berdi. Mejlisde gatnaşyşlar gün tertibindäki meseleler boýunça hatabat berdiler. Hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna amala aşyrylýan çäreler netijesinde ýurdumyzda milli iqtisadiýetimiziň durnukly ösüşiniň öpçün edilýänligi, hemem halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesiniň hasam ýokurlanýanlygy belenildi. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly milli maksatnamalyň kesitlenen işleň dowly ýerine ýetirilmegi möhüm wezipedir. Ol watanymyzyň ähli ugurlardaky ösüşi bilen baglanşyklydyr. Döwlet başlawmyzy halkyň arka dagly zamanasy diýilip aglan edilen ýyllarda edermen pataçylarymyzyň ýurdumyzda agaltynyň ýokary hasylyny ösürip ýetirjekdigini, hemem uly zähmet üstünliklerini gazanjakdygyny berk ynam bildirdi. Şoňa görä hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň Ahal, Balkan, Lewap we Mary vilayatlaryna 23 martda, Daşow vilayatyna bolsa 30 martda gowaçy ekişine başlamagy ak pata berdi. Hemem hormatly ýaşlarymyzyň gowaçy ekişine bismillah edip başlap bermeklerini haýyş etdi. Her bir işde sağlyşyk ýokary netijeleri öpçün eder diýip hormatly prezidentimiz beledi. Häzirki wagtda döwrüň talabyna laýyklykda işlenilmegi ösüşi iqtisadiýetimizi öňe gidişle gazanmagy mümkinçilik berýär. Şu nokta nazardan biziň her bir işimiz üstünlikliň esasyny düzmeler. Melelizmimiz meýilleşdirilen çäreleň häzirki döwrüň ruhuny kybap gelmeginiň wajypdygyny ötüjekdi. Melim bolşýal watanymyzyň güllep ösmegi we halkymyzyň awadançylygy baradaky alady giň möçörli oňun özgörtmeler siýasatynyň başyny başlaýjy döwlet başlanmagyň hemişe öňsü merkezine durýar. Şol özgörtmeleň üstünlikli durmuşa geçirmegi netijesinde ýurdumyz ähli ulgamlarda uly netijeler gazandy. Hemem geljegi ynamly garaýar. Garaşsyz watanymyzy göz öňüne tutulan maksatnamalara laýyklykda üstünlikli ösmegine dowam edýär. Biziň öňümizde ösüş depkinimizi hasam artyrmak wezipesi durýar. Döwlet başlanmaz häzirki döwürde garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň demokratik gadalary ösürmek ýoly bilen ynamly öňe barýanyny ynykdy. Melelizmimiz jemgyýetimiziň hukuk esaslaryny we demokratik başlanýşlary potolandyrmaga gönükdirilen çäreleň giň toplumyň durmuşa geçirilýändigini beledi. Melelizmimiz şu ýylyň 19 martynda bolsa Oğuzhan Köşkler toplumyna Türkmenistanyň täze saýlanan prezidentiniň wezipesine girişmek münasibetli dawaraly çäreniň geçirilejekdigine habar berdi. Şu çäreden soň kabul ediş merkezi
maksadına davaralar dowam ettirler diýip milli liderimiz nykdy we hemmelere şu wezipleri ýerine ýetirmekde üstünlük arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň we Döwlet Howpsuzlyk Kenişiniň sany ulgamy arkaly belelikdäki mejlisini jemläp, oňa gatnaşanlary berk jan saglyk maşgala abdançylygyny berkarar oturmadan gulläbetme uğruna alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. 10 martda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň halk maslahatynyň diwanyna Türkiýe döwletiniň guramasynyň ýaşlar gençligiň başlygy Binali ýyllary kabul etdi. Mehman mähirlik kabul edilen üçin hoşallyk bildirip, döwlet başçymyzy Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň aýdan salamyny ýetirdi. Dostlukly ýurduň başçyny Türkmenistan bilen köp asyrlyk dostluk, ynanşmak we özara düşünşmek ýöreliglerini esaslanan diýip bolan özara bähitli hyzmatdaşlygyň ösdürmegine aýratyn ähmiýet berilýändigini nykdy. Hormatly prezidentimiz Türkiýe döwletiniň guramasynyň ýaşlar gençligiň başlygyny gadymy we mehmantyr türkmen topragyna görýändigine ören şatlygyny beledi. Milli liderimiz Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'a en umut arzuwlaryny aýdyp, Türkiýe döwletleri bilen iki taraply we köp taraply hyzmatdaşlygy hemme taraply ösdürmek we potulandyrmak Türkmenistanyň daşary siýasat strategiýasyna möhüm urny ýerleýändigini beledi. Döwlet başçymyz Türkmenistan bilen Türkiýe Respublikasynyň arasyndaky hemme taraply gatnaşyklary baradaky mesele degip geçip, ýokary derejede alınıp barilýän uzak möhletli we strategik häsiýetli türkmen türk hyzmatdaşlygyna uly ähmiýet berilýändigini beledi. Türkmen tarapy sewitde we dünýäde durukly ösüşi gazanmagy gönükdirilen belelikdäki tagalalan has işçileşmegi, dürli ugurlardaky gatnaşyklaryň mundan belegem giňilmegi we potulanmak üçin oňuly şertleň bardygyny berk anamellerge soňra duşuk giňişleň düzümde dowam etdi. Hormatly prezidentimiz ýere sewit guramasynyň ýaşlar gençligiň wekiliýetiniň agdalaryny mübareklep, aýry-aýry döwletler kimim dünýäniň we sewitiň agryly düzümleri bilen birlikde ähli gyzyklanma bildirýän hyzmatdaşlar bilen giň halkara hyzmatdaşlygyň ösdürilmegine Türkmenistanyň berýän önsüniň möhümdigini aýratyn nykdy. Döwlet başçymyz Türkiýe Respublikasy bilen özara gatnaşyklaryň aýratyn häsiýetini beledi. Milli liderimiz ýurdumyzyň halkara derejesindäki möhüm başlanýşlaryny işçiň gollaýany üçin minnetdarlyk bildirip, diplomatik gatnaşyklaryň 30 ýylyna ýoly goýulan oňyn türkmen türk hyzmatdaşlygynyň iki taraply esasda bolşy ýaly köp taraply esasda da şol sany Türkmenistanyň synçy hökmüne giren Türkiýe döwletiniň guramasynyň çäklerini şeýlede Türkmenistan, Azerbaýjan, Türkiýe üç taraplyny görnüşde mundan belegem işçiň ösdüriljekdigini anamillerde. Hormatly prezidentimiz halkara jemgyýetçiligiň öňünde durýan wezipeleri çözmäge utguşykly çemeleşmek zerurdygy barada aýdyp, dogunluk halklaryň we döwletleriň arasynda hyzmatdaşlygy mundan belegem hemme taraply berkitmek möhümdigine üns çekdi. Duşuň dowamyna halklaryny kökleri asyrlaryň jümmüşine uzap gidýän medeni taryhy umumlyk baglanşdyrýan Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda ýoly goýulan sowda ykdysady gatnaşyklaryň netijeli häsiýeti belenildi. Taraplar milli ykdysadyýetimiziň esasy puduklarynyň ösdürmegine kemim ýeri möçörli taslamalan hususan durmuş medeni we senat maksatly desgalar gurmak boýunça taslamalan üstünlikli durmuşa geçirmegine şeýlede sewit ähmiýetli möhüm taslamalan amala aşyrylmagyna Türkmenistan owasyny Pakistan Hindistan gazy geçirjetini we Türkmenistan owasyny Pakistan elektrik geçirji ulgamyny çekmekde türk kompaniýalarynyň goşýan ul goşundyny kanatlanma bilen nykdylar. Türkiýede milli liderimiziň alyp barýan köp taraply işlerini hemem geçirýän giňgerimli özgörtmelerini ýokary baha berýärler we olar gollaýarlar. Şol özgörtmeler Türkmenistanyň durmuşyny ödüýip özgörtdi. Hemem türkmen döwletiniň durmuş ykdysady taýdan ötüşine we onuň halkara derejesindäki awrynyň artmagyny kuwatly iterge berdi. 10 martda hormatly arkadaşymyz prezident saýlawlaryna gatnaşyp iň ýokary döwlet wezipesine dalaşgärlen biri üçin ses berdi. Paýtagtymyzyň köpetdag etranyň çäginde yerleşýän 48-nji saýlaw uçastygyna saýlawçylar bellige alyndy. Olaň hataryny Berdimuhammedowlaryň uly we agzy bir maşgalaty bar. Saýlaw uçastygyna ilki bilen Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine dalaşgär hökmüne bellige alynan Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Serdar Gurbanuly Berdimuhammedow awtologda özüniň maşgala agdalary bilen geldi. Melim bolşýan ak renkli bu awtolog ýurdumyzyň içeri işler edaralaryna bir kemsiz gulluk eden we watan söýjülüğüň beýik nusgasyny görkezden Melik Berdimuhammedow bu gullukda bitiren hyzmatlaryna minnetdarlygyny nişan hökmüne sowgat berilipdi. Melik Berdimuhammedowyň hormatly diňjalşa çykan pursatlaryny sowgat berilen awtolog häzirki döwürde gahrman arkadaşymyzyň maşgalasyna öz boşly maşgala gymmatly hökmüne saklanýar. Serdar Gurbanuly Berdimuhammedowyň maşgala agdalary ilkinji bolup ses bermek bilen konstitusiýon hukuklaryny amala aşyrýan pursatlaryny ýokary döwlet wezipesine dalaşýar. Saýlaw uçastygyna ýurdumyzda prezident saýlawlaryň demokratik we açyçanlyk esasy geçirilýänine gözegçilik edýän milli we halkara synçylary, köpçülikden habar işleri ýol başlary,
hemem wekilleri bilen söhbetdeş bolup ulun sowallaryna jogap berdi. Türkmenistan parakaçylyk söýjülükli daşary siýasaty durmuşa geçirýär. Şunu dostlukly we hoşnýetli goňşuçylyk gatnaşyklarynyň berkidilmegi ýurdumyzyň daşary siýasatynyň esasy ugrularynyň biri bolup durýar. Türkmenistanyň Milli Gençlik Halk Maslahatynyň şu ýylyň 11-nji fevralyna geçirilen mejlisinde ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ötürmeň geljek 30 ýyl üçin milli maksatnamasyny kabul edilendigini, şu maksatnama laýyklykda Türkmenistan özüniň daşary siýasatyny esasan 5 ugru boýunça ösdürjekdigini aýdyp Serdar Berdimuhammedow özüne anan bildirilen ýagdaýynda ýurdumyzyň betaraplyk derejesine esaslanýan daşary siýasatyny munun beýlegem dowam etjekdigini nykdy. Soňra özüniň munasip gören dalaşgaryna ses bermek üçin bu ýere hormatly arkadagymyz Käbesi Oglabat eje bilen saýlaw uçastygyna geldi. Gahrman arkadagymyz özüniň mehriban käbesi bilen bilelikde raýatlyk borjuny we konstitusiýon hukuklaryny berje etmek maksady bilen munasip gören dalaşgaryna öz seslerini berdiler. Bu görnüşler hormatly arkadagymyzyň berkarar edeni ýurduny, maşgala gymmatlyklaryna aýratyn sarpy goýýanyny we ýaşy nesilliň aýratyna mehrem eneliň uly hormat söýgi bilen gurşulanyny görkezýän pursatlary öwrüli. Hormatly arkadagymyz bu ýerde milli we halkara synçylary, köpçülikden habar berişdirişleriniň wekilleri bilen söhbetdeş boldy. Gahrman arkadagymyzyň belleşi ýaly Türkmenistana taryhy ähmetli siýasat şäheri Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary geçirildi. Arkadagy prezidentimiz ýurdumyzda dünýäwi demokratik adam hukuklary, söz azatlyklary hemem Türkmenistanyň öz alyp barýan garaşsyz we iki sapar ikrar edilen baky betarap siýasaty bilen bu saýlawlar diňe açaçanlyk, aýdynlyk hem din hukuklyk esasyna geçecekdigini putunyň ýanyna aýtdy. Diňe halkyň uly ynam bildirip saýlanyň wekiliniň mundan belegem garaşsyz baky betarap Türkmenistanyň pajarlap ösmek üçin elinden gelen tagyllalar eder. Hormatly arkadagymyz jurnalistler bilen duş ýanyna şatdygyny aýdyp, bugünkü jemgyçilik siýasat şäheriniň halkara derejesine ikrar edilen kada kanunyň hemem ýurdumyzyň konstitusiýasynyň esasynda alyp barylýanyny kanagatlanma bilen beledi. Döwlet başlanmazy hemleri alyp barýan asly işlerine üstünlük arzu etdi. Soňra gahrman arkadagymyz saýlaw uçastygynyň binasyndan çykdy. Bu ýerde ýurdumyzyň sunugat ustatlarynyň çykyşlary dowam etdi. Hormatly arkadagymyz Türkmenistanyň halk artisti Leyla Begnazarowa bilen söhbetdeş bolup, aýdymçynyň ýerine ýeterjilik ustatlygyny, onuň aýdym-aýdyş ähenginiň köplere ýaraýanyny kanagatlanma bilen beledi. O sunugat ustadyna üstünlük arzu etdi. Zenan aýdymçy öz gezeginde milli sunugatyň ähli ugurlary boýunça ösdürilmegi babatda döwlet derejesine alady edýän üçin arkadagy prezidentimiz ähli medeniýet we sunugat işgärleriniň adynan hoşallyk bildirdi. Hemem hormatly arkadagymyzy özüniň iň gowy arzularyny ýetirdi. Soňra ustat aýdymçy ene hakdaky aýdymy ýerine ýetirdi. Ustat bagşynyň şernawazy ýurdumyzyň awdançylygyny, nesilliň bagtyarlygyny, ähli zatdan iler tutýan mehrem enelere bildirilýän hoşallygyň senasy bolup ýanglany. Ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan jemgyýetçilik siýasy wakanyň Türkmenistanyň prezidentligine saýlawlaryň ýokary gurumçylyk derejesine geçilmegi türkmen jemgyýetine hukuk kadrlarynyň berje edilýäniniň we demokratik ýörelgiliň dawralanýanynyň aýdyn beýany urildi. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar arkadagy prezidentimiziň ýurt bähwetli döwlet ähmiýetli işleriniň rowajlanýanyny, watanymyzyň ähli babatlarda ýokary depkinlerde ösýändigini aşgar etdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adynan şeýle hut öz adyndan Jenap Gabriel Boric Çili Respublikasynyň prezidenti wezipetine girişme münasibetli tüýs rökdöni gutlawlaryny iberdi. Türkmenistanyň prezidenti şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, Jenap Gabriel Boric tüýs rökden berk jan saglyk, gujur gaýrat şeýle Çili Respublikasynyň dostlukly halkynyň öňe gitmegine hemde rowaşlygyna gönükdirlen ähli başlanýyşlaryny we işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Şugun paýtagtymyzdaky Köpürli Garaw mehmanhanasyna garaşly döwletiň arkalaşygynyň synçylaryň wekilliginiň metbuat maslahaty geçirildi. Onu Topuryň ýolbaşçysy, garaşly döwletiň arkalaşygynyň ýerine ýetirji komissiyanyň başlygynyň ýerine ýetirji sekretarinyň birinji ornmasary Leonid Anfimov Türkmenistanyň prezident saýlawlarynyň jemlerini jemledi. Добрый день, уважаемые дамы и господа. Рад приветствовать вас на пресс-конференции, посвященной итогам работы миссии наблюдателя ТСНГ на выборах президента Туркменистана. Уважаемые друзья, по приглашению Центральной комиссии по выборам и проведению референдумов Туркменистана миссия наблюдателя от Содружества независимых государств с 28 февраля
2022 года осуществляла мониторинг подготовки и проведения выборов президента. Мы выполняли свои функции свободно и независимо, руководствуясь в своей работе избирательным законодательством Туркменистана, документами, принятыми в рамках Содружества, а также принципами политической нейтральности, невмешательства в ход избирательного процесса и уважения суверенитета государства. Работа нашей миссии была открытой и гласной. Хочу сказать, что туркменской стороной были созданы все необходимые условия для международного наблюдения за избирательной кампанией, а сами выборы прошли организованно, спокойно и на конкурентной основе. Говоря об избирательном законодательстве, отмечу, что оно соответствует общепризнанным нормам международного права в области демократических выборов и позволяет обеспечить свободное и открытое волеизъявление избирателей. При этом положения избирательного законодательства в ходе прошедшей избирательной кампании соблюдались в полном объеме. По мнению миссии, организаторы выборов предприняли необходимые меры для проведения избирательной комиссии на высоком организационном уровне. В штаб миссии также не поступали жалобы и заявления, связанные с нарушениями законодательства о выборах. В дни голосования представители миссии на избирательных участках наблюдали за процедурой голосования и констатируют, что оно проходило в соответствии с избирательным законодательством. Миссия отмечает предпринятые меры по предотвращению распространения COVID-19 на избирательных участках, использование средств защиты, дезинфицирующих средств для обработки рук и поверхностей, соблюдение социального дистанцирования избирателями, членами участковых комиссий, наблюдателями. По мнению наблюдателей от СНГ, голосование проходило в спокойной обстановке. Члены миссии присутствовали при подсчете голосов и отмечают, что данная процедура проходила в соответствии с требованиями законодательства. Наблюдатели от СНГ не зафиксировали нарушений, которые могли бы оказать влияние на результаты выборов. Миссия наблюдателей от Содружества независимых государств приходит к выводам о том, что выборы президента Туркменистана проведены в соответствии с действующим в стране избирательным законодательством, прошли на высоком организационном уровне, были свободными, открытыми и конкурентными, соответствовали общепризнанным принципам проведения демократических выборов. Полный текст нашего заявления будет опубликован после официального оглашения результатов выбора президента Туркменистана на сайте исполкома СНГ. Спасибо. Şeýle şugun briefing geçirilip, onu Türkmenistan'ın prezidentinin saýlawlaryny ses bermegiň desapy netijeleri ygnadyly. Duşgy daşary döwletleriň hemde ýurdumyzyň iri habarlary agentliklarynyň, elektron we medpuat neşerleriniň hemde beýleki köpçülikleriniň habar berişdirýişleriniň habarçylary, halkara synçylar gatnaşdylar. Merkezi saýlaw toparyn başlygy ýygnananlara bir ähmiýetli jemgyçilik syýasat çäre taýýarlyk görmek we gurulmaçylykly geçirmek boýunça alnyp barylan giň gelimli işleri barada gurrun berdi. Hemde saýlaw çärelerine gatnaşanlaryň hemmesine hoşallyk bildirdi. Saýlaw mögsüminiň ähli tapgyrlygyny şöklenendiren köpçülikleriň habar berişdirýişleriniň wekillerine aýratyn hoşallyk sözler aýdyldy. Bellen şeýle türkmen halky jewitligini we agzybirligini, pederlerimiziň mukaddes wesiýetlerini we parlagyny görkezip, döwlet ösüşiniň ýolundan möhüm ädim etdi. Döwlet başlygynyň saýlawlarynyň ýokary gurulmaçylyk derejede hemde ulary hurmatlyk ýagdaýyna geçenligini bellenildi. Merkez saýlaw toparynyň başlygy ses bermäge saýlawçylaryň tosynydy bütün %17 göterimden gatnaşanyny. Munyň masa halkymyzyň ýokary raýatlyk işçiligini hemde olaryň ýurdumyzda amala asyrlayan demokratik özgertmelere gönnüň gatnaşmagy istegini alamatlandyrýanyny belledi. Erki wagtda Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalaryna hemde konsulluk edaralaryna käbir saýlaw участоklarynyň maglumatlaryny nazara almak bilen sesleriň sanawy dowam edýär. Ses bermek netijeleri ýakyn wagtda jemlenip yglan ediler. Şugun Türk döwletleriniň guramasyna Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasyna wekilçilik edýän halkara synçylarynyň briefinglerini, Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny taýýarlyk görüşine we geçirilişine gödäwçiligiň netijeleri ygnadyly. Çäreleri ýurdumyzyň we daşary döwletleriň köpçüliklerini habar berişdirýişleriniň wekilleri Türkmenistanyň saýlawlary we salat arşyklary geçirmek boýunça merkezi toparyň agdarary gatnaşdylar.
Türkiye dili döwletleriniň guramasynyň wekilligini ýurdumyň ýolbaşlaryny hemde merkezi saýlaw toplaryna döwlet durmuşynyň wajyp jemgyçilik syýasy çäretine gatnaşmaga çakyryw üçin hoşarlyklaryny beýan edip, Türkmenistanyň prezident saýlawlarynyň guramasylykly, üstünlikli giň bäsişi esasyna saýlawçylaryň işin gatnaşmagyny açyklyk we aýdynlyk ýagdaýyna geçenini kanagatlanma bilen belediler. Metbuat maksadyny bellenirşi ýaly bu saýlaw mögsümine halkara synçylarynyň çağrylmagy, saýlawlaryň demokratik ýagdaýda geçirilmegini üpçün etmäge gönükdirlen unuworkadýar. Wekilliklerine beren bahalary oňun häsiýeti ýa bolup, saýlawlary taýýarlyk görmegi we ular geçirmegiň hakyky ýagdaýyna gabat gelýär. Synçylaryň netijeleri milli saýlaw kanunçylarynyň seljelmegine gödäwçilikleri hemde wekillikleriň agdalarynyň ýurdumyzda bar bolan wagtynda toplanan maglumatlaryny esasanýar. Iň ýokary döwlet wezipetine dalaşýarlar bilen duşuklandy. Halkara düzümden wekilleri olaň maksatnamalary bilen tanışdylar. Bu maksatnamalar halkymyzyň awadan durmuşyny we ýurdumyzyň mundan beýlegem ösürilmegini üpçün etmäge gönükdirlendir. Synçylary öz işlerini siýasy betaraplyk içerki işlere goşuşmalyk, bolýan döwletiniň kanunlaryny berja etmek, saýlawlaryň öňýanaky çäreleri, olaň guramaçylyk işine hemde saýlawlaryň başyna baha bermekde dogruçyl bolmak ýürelgöründen uğrallar. Hususan demokratik saýlawlar babatda halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadrlaryna laýyk gelýän hemde saýlawçylaryň erkin we açyk ses bermegini üpçün etmek üçin ygtybarly hukuk büniýady bolan Türkmenistanyň saýlaw kodeksiniň ähmiýeti barada aýdyldy. Prezident saýlawlarynyň köp partiýalyk esasyna geçirilen barada aýratyn aýdyldy. Bu saýlaw mögsümine 3 partiýanyň wekilleri hemde raýatlaryň teklipçi toparlaryny dalaşýarlar gatnaşdylar. Wekilliklerine ýol başlarynyň belleşi ýaly munyň özi ýurdumyzda syýasy köpdürlügiň we köp partiýalygyň ikrar edilmeginiň subutnamasy. Şanxay hyzmatdaşlyk guramasynyň wekilliginiň çykyşlaryna saýlawlar hemde salat aşyklar geçirmek boýunça merkeze toparyň ähli derejelerdäki saýlaw toparlarynyň alyp baran işleri, saýlawlaryň hukuk we maglumat taýdan utgaşykly geçirilenligi bellenildi. Prezident saýlawlary Türkmenistanyň baş kanunynyň saýlaw kodeksiniň düzgünlerine we halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadrlaryna dogry laýyk gelýär. Wekilleriň agdalary milli köpçülikliň habar berişleri işleriniň saýlawlaryň öňýanynaky mögsümde alyp baran işlerini bellenildi. Ma'lum bolýar, saýlaw mögsüminiň ilkinji günlerinden köpçüliklerin habar berişleri işleriniň metbuat hemde elektron neşirlerine, milli telewiziýada ýurdumynyň prezidentligine dalaşýarlaryň hödürlenmegi, belligi alınmagy we saýlawçylar bilen duşuklary, merkeze saýlaw toplarynyň alyp baran guramaçylyk işi bilen bagly wakalar ýerigdäli beýan edildi. Ähli dalaşgärlaryň saýlawlaryň öňýanynaky maksatnamalarynyň çap edilmegi saýlawçylary iň ýokary döwlet wezipetine dalaşgärlaryň dähmet ýoly hemde garaşsyz beýtara Türkmenistany mundan meýlekde ösdürmek konsepsiýasy bilen tanışmaga mümkinçilik berdi. Şeýlede Türkmenistana prezident saýlawlarynyň araççylyk kadrlarynyň dogry berja edilmeginde asuda we parahat ýagdaýda geçeni nykdaly. Synçylaryň belleşleri ýaly şu saýlawlaryň dowamyna Türkmenistan dünýäniň ähli döwletleri bilen dostlukly gatnaşyklary ygradlydygyny nowatda görkezdi. Şunun bilen birlikde wekilleriň agdalary şu ýylyň 12-nji martyna geçirilen prezident saýlawlarynyň Türkmenistanyň demokratiýany mundan meýlekde dawarlandyrmagyň ýoluna edilen möhüm ädim bolanlygy belirdiler. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine türkü döwletleriň guramasynyň synçylar toparyna ýol başlygy edip paýtagtynda gelen bu guramanyň baş sekretary Bagdad Amreýew bilen şeýlede Milli Geňeşiniň halk maksadyna we mejlisine Russiýa Federasiýasynyň federal ýygynynyň Federasiýa Geňeşiniň senatorlarynyň döwlet dumasynyň deputatlarynyň barat halkara synçylarynyň Rus wekiliýeti bilen duşuklar geçirildi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine Türkiýe döwletleriň guramasynyň synçylar toparyna ýolbaşlyk edip paýtagtymyza gelen. Bu guramanyň baş sekretary Bagdad Amreýew bilen duş geçirildi. Duşuň dowamyny Türkmenistanyň Türkiýe döwletleriň guramasy bilen gatnaşyklaryň ösdürilmegine, sebetdäki we dünýädäki işlere, özüniň umumy gatnaşygy babatda sadaşykly ara baglanşyklykda garaýanyny bellenildi. Türkiýe döwletleriň guramasynyň baş sekretary Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny synçy hökümine çakylyk üçin Türkmen tarapyna hoşallyk bildirip, Türkmenistana geçirilen prezident saýlawlaryna ýokary baha berdi. Hemem saýlawlaryň açyklyk, aýdynlyk hemem demokratik esasda geçirilenini belledi. Şeýlekim Amreýew wekilçilik edýän halkara düzüminiň işine Türkmenistanyň işin gatnaşmagynyň ähmiýetini nykdap, häzirki wagtda Türkiýe döwletleriň guramasynyň amala aşyrýan bir näçe möhüm tassamalarına, şeýlede maksatnamalaryna aýratyn üns çekdi. Duşuň ahyryna taraplar guramanyň çäklerini özara bähwetli hyzmatdaşlygyň ösdürilmegi üçin öňde duran wezipeleriň ýerine ýetirilejekdigine önem bildirdiler.
Şeýle Milli Geňeşiniň Halk Maslahatyna we Mejlisine Russiýa Federatsiýasynyň Federal ýygynyň Federasiýa Geňeşiniň senatarlarynyň hem döwlet dumasynyň deputatlarynyň ibarat halkara synçylarynyň Rus wekileti bilen duşuşyklar geçirildi. Mehmanlar Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlarynyň geçişine oňyn baha berip, prezident saýlawlarynyň konstitusiýon hem hukuk kadalaryna laýyklykda açyklyk, aýdynlyk, demokratiýa we erkinlik ýörelegleri esasynda geçirilenini belediler. Duşuşykda Türkmenistanyň raýatlarynyň aýratynam ýaşlaryň saýlaw çärelerini işen gatnaşanyny belenildi. Türkmen tarapy öz nowatyndan Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlarynyň jemgyýetimiziň we ýurdumyzyň ösüşiniň täze tapgyryndan halkymyzyň agzy berliginiň şeýle-de jewissiniň nowatdaky suwutnamasyny öwürlenini nykdy. Söhbetleşiň dowamyna Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň döwletara gatnaşyklarynyň aýrylmaz bölegi bolan parlamentary hyzmatdaşlygy belenilik geçirildi. Garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň ýurtlarynyň parlamentary assambleýasynyň çäklerinden hyzmatdaşlyk ara alınıp maslahatlaşyldy. Rus wekileti Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasyndaky dostluk hem özara bähwitli gatnaşyklaryň iki döwletiň başçylarynyň tagallalaryny netijesinde ýel-ýelden ösdürilýändigini belledi. Russiýa Türkmenistanyň strategik we ygtydarly hyzmatdaşy bolupdy we şeýle bolmagyna galýa. Mälim bolýaly, şu ýyl biziň ýurtlarymyz diplomatiýa gatnaşyklarynyň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk şany senesini beller. Hormatly şerhäder bolsa gepleşimizde hepden dowamyna garaşylýan howa bardy. Ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk izleýijiler. Hormatly izleýijiler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senenamasynyň çarwan owruz döwrü dowam edýär. Mehriban adamlar, geliňiz bolsa mart aýynyň 14-inden mart aýynyň 20-sine çenni hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryny hem-de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani gelecek hepdeniň başyna we ortasyny ýurdumyň çaýyny demraz günatardan sowuk we çyly howa akynyň aralashmagy netijesinde diýarymyň ähli welaýatlaryny ýagnyň ýagmagyny şeýle-de howanyň gejek temperaturalarynyň az kem peselmany garaşylýar. Hastakygy ýurdumyň Balkan welaýatyny üýtgäpdiren boldy howa bolup, hepden başyna we ortasyny gara çykly ýagşy ýagar. Demraz günatardan günnägara urnet gödýän tilik sekundda 8-13-den 17-16 metr ýetýän şymalyň üstüne hem-de howanyň temperaturasynyň geceleri 0-5 gradusdan 8 gradusgacha maýyl, gündüzleri 10-15 gradus, welaýatyň Kanarya etraplaryny 6-17 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýerler ahal welaýatyny üýtgäpdiren boldy howa bolup, hepden başyna we ortasyny gara çykly ýagşy ýagar. Demraz günatardan günnägara urnet gödýän tilik sekundda 7-12-den 17-16 metr ýetýän şymalyň üstüne hem-de howanyň temperaturasynyň geceleri 1 gradus sowukdan 3-8 gradus aralygyna maýyl, gündüzleri 1-6 gradusdan 17 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Mara welaýatyny üýtgäpdiren boldy howa bolup, hepden başyna we ikinji ýarymyny ýagşy ýagar. Demraz günnägärden tilik sekundda 6-17-den 12-17 metr ýetýän şymalyň üstüne hem-de howanyň temperaturasynyň geceleri 0-5 gradusdan 13 gradusgacha maýyl, gündüzleri 7-10 gradusdan 23 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarym Lewap welaýatyny üýtgäpdiren boldy howa bolup, hepden başyna we ikinji ýarymyny ýagşy ýagar. Demraz günnägärden tilik sekundda 7-12-den 12-17 metr ýetýän şymalyň üstüne hem-de howanyň temperaturasynyň geceleri 0-5 gradusdan 10 gradusgacha maýyl, gündüzleri 4-9 gradusdan 24 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Daşagdy welaýatyny üýtgäpdiren boldy howa bolup, hepden başyna we ortasyny gara çykly ýagşy ýagar. Demraz günnägärden tilik sekundda 7-12-den 17-16 metr ýetýän şymalyň üstüne hem-de howanyň temperaturasynyň geceleri 2 gradus sowukdan 2-7 gradus aralygyna maýyl, gündüzleri 0-5 gradusdan 17 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtyň Aşgabatda üýtgäpdiren boldy howa bolup, hepden başyna we ortasyny ýagşy ýagar. Demraz günatardan günnägara urnet gödýän tilik sekundda 7-10-dan 17-13 metr ýetýän şymalyň üstüne hem-de howanyň temperaturasynyň geceleri 0-2 gradusdan 7 gradusgacha maýyl, gündüzleri 2-4 gradusdan 10 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Hormatly izleýijiler, ýurdum boýunça mart aýynyň 14-nä magnit hadisasiniň durnukda ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Mehriban adamlar, siz mart aýynyň 14-inden mart aýynyň 20-sine çenni hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryny hem-de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış boluňuz.
Eziz vatandaşlar, yaz pasyny günüň dowamynda howanyň derejesiniň üýtgäp durýanlygyna nazar alyp, paslyň aýratdynyklaryny laýyklykda geyinmegi, şeýlekem häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň gadadan 3 götürüm artmagy, hemem howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsız täsirleriniň öňüne almak maksady bilen ağız burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berjay etmek, elleri arasda saklamak zerurdur. Mehriban ýeleşler, bulary berjay etseňiz, ýylyňyzsynyk pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ata watanymyzda Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär etýär. Ähli ösüşleň ödenine bolsa halkyň bäxti bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýndir. Hoş sag bolun, edi dileşer.